Hormat prezidentimizin kalp gözürlüğünden rövanşlanıp dünyanın iň bir owadan şäherler bilen bäsleşen Aşgabat şäheriniň ajaýyplygyny bugun kun görmäge göz gerek. Aşgabat dünýäniň iň bir owadan şäherleriniň biridir. Aşgabat şäheriniň döremegi resmi ýagdaýda 1881-nji ýyl bilen tenelenýär. Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatyň gadymy taryhy bar. Aşgabatyň 15 kilometr gün mataryny UNESCO-nyň umumy adamzat mirasynyň sanawyna girdilen köne götäde Nüsoy şäherleriniň galalary ýerleşýär. Aşgabat şäheri deňiz derejesinden 214-240 metr belentlikde ýerleşýär. Günerti tarapyny köpetden ajaýyp köp belent dağ gerçler oşaýar. Demirgalyk tarapyny bolsa garagum sehras tutýar. Milli liderimiziň Aziýanyň merjen şäheri bolan Aşgabaty jenet mekanyny öwürmek meselesi öňümizde goýan maksatlarymyzyň esaslarynyň biridir diýip ulu huju bilen belleşýär. Aşgabat merkezi Aziýanyň merjen hökümine ikrar edilip, Aşgabatyň syýasatçylyk şäherleriniň bütün dünýä federasiýasynyň agdalygyna kabul edilmegi bolsa, türkmen halkynyň milli buýsunçyny urulýar. Aşgabatyň gurulşynyň ýokary derejede alınıp barlýanlygyny göreninde, hormat prezidentimizin şäher urulşyk maksatnamasynyň näme derejede gymmatlydygyna, uly germe eýedigini düşünmek bolýar. Çünki gözel Aşgabaty dünýäniň iň ösen döwletleriniň paýtagtlarynyň, beýik şäherleriniň derejesinde gurmak we täze belentlikleri götürmek, hormatly prezidentimizin şäher urulşyk çözgütleriniň baş maksatnamasyny düzýär. Hormatly prezidentimizin ajaýyp başlanýşlary bilen paýtagt şäherimiz gözelleşýär. Hem de dünýäniň iň bir ösen döwletleriniň paýtagtlary bilen bäsleşýär. Türkmen halkyny eşeretli durmuşda ýaşadýan hormatly prezidentimizin jany sag, ömrü uzak bolsun. Watanymyzyň gözel paýtagty, ak şäherimiz Aşgabatyň şan şöhraty asyrlara ýaňsarsyn. Assalamu alaykum. Pähim paýgas umman magtum bolup Praga ýylynda her bir gün ösüşdire besenýän eziz adamlar. Biz siziň her biriňiziň agzy bir döwlet ojagyňyzy baky wagtýarlyň höküm sürmegini arzu edýäs. Bizler eşetli, awadan durmuş peşkeş beren gahrman arkadamyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak bolmagyny arzu edip, Aşgabat teleýan tarapyndan ýaýylma gödürilenýän duralgap diýip beşeňize seyretmäge çagyrýas. Mähruwan watandaşlar, ählimize ma'lum bolýar. Arkadaly gahrman serdarymyzyň tagallasy bilen bugun kunny watandaşlarymyzyň işlemegi, eşletli durmuşda ýaşamagy, medeniýetli din jalmak üçin akly şertler döredilip berilen. Elbetde bu döredilip berilen şertlerim watandaşlarymyzyň ata watanymyza, hormatly prezidentimize bolan buýsunçyny goşulanýar. Paýtagtymyza ýylyň dünýä ölümlerine laýyk gelen döwrwap ak mermere besinen belent ýaşaýyş jaýlary, medeniýet ýaş merkezleri, seýlgähler şeýlehem giň şaýolary ulanmagy berilýär. Açılıp bulunmağa verilen desgalarda da ähli zerur şertler üpçün edilýär. Arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başçylygyny paýtagtymyzdaky ýollarda da iýleşdirmeden howpsuz hereketini gazanmaklygy üçin hem dünýä ölümlerine gabat gelýän döwrwap awtobus duralgylary ulanmağa berilýär. Elbetde adamyň gündelik durmuşam ulag bilen berk baglanşyk bolup durýar. Paýtagtymyzyň ýaşaýjylaryna we mehmanlaryna jemgyýetçilik ulaglarynyň bir näçe görnüşleriniň hyzmatlary gödürilenýär. Şol gödürilenýän hyzmatlaryň ýokary hyly we medeniýetli bolmagyny gazanmaklygy üçin hem zeruri işler alınıp barylýar. Hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen eziz diýarymyzy iýleşdirmemiz üçin döwrewap ýolagçy gatnajan awtobuslar satyn alınıp halkyň hyzmatyna gödürilenýär. Häzirki wagtda paýtagtymyzyň çäginiň giňilýäniňi we eýlatymyzyň sanynyň artýanlygyny nazara almak bilen paýtagtymyzda täze awtobus ugurlary öredilýär we öňden bar bolan awtobus ugurlaryny üýtgetmeler girdilýär. Bizim duralgatdy gepleşigimiziň esasy maksady paýtagtymyzyň ýaşaýjylaryny we mehmanlaryny paýtagtymyzda hereket edýän awtobuslaryň ugurlary hemde olaryň haýsy köçelerden hereket edýäni bilen tanystyrymakdan ibaret bolup durýar. Mähruwan ýyleşer. Biz siz gepleşigimiziň bu ýa-da kysany 57 belgili avtobusun gatny uğru bilen tanıştırırız. Bu avtobus uğru bir näçe sowda merkezlerini, dükanlary, saglyk merkezlerini öz içine alyp paýtagtymyzyň çägi boýunça
hareket edýär. 57-lik belgili avtobus ugur gitşin avtokombinatdan belleniş nokudundan ugur alıp soňky belleniş nokudy bolan arkadag ately aralygyna hareket edýär. Bu avtobus uguruny gitşin jemi 40 san avtobus duralgysy bar. Gelin olar bilen has ýakynan tanışalyň. Birinji duralgy Türkmen Beton Önümleri Önümçilik Birleşigi Atamrat Niyazow şaýol boýunça ugur Gunmatara tarap. Ikinji duralgy Akyol bazary Atamrat Niyazow şaýol boýunça ugur Gunmatara tarap. Üçüncü duralgy Şeker dukany Atamrat Niyazow şaýol boýunça ugur Gunmatara tarap. Dördüncü duralgy Ardy ýoly toý mekany Atamrat Niyazow şaýol boýunça ugur Gunmatara tarap. Beşinci duralgy Baş market Sowda merkezi Atamrat Niyazow şaýol boýunça ugur Gunmatara tarap. Altıncı duralgy Altınasır Sowda merkezi Atamrat Niyazow şaýol boýunça ugur Gunmatara tarap. Yedinci duralgy Summar bazary Atamrat Niyazow şaýol boýunça ugur Gunmatara tarap. 57-lik belgili avtobusyň 8-nji duralgysy Türkmen Döwlet Mal Instituty Atamrat Niyazow şaýol boýunça ugur Gunmatara tarap. 9-njy duralgy 2-nji dermanhana Atamrat Niyazow şaýol boýunça ugur Gunmatara tarap. 10-njy duralgy Çopan ata gonamçylygy Atamrat Niyazow şaýol boýunça ugur Gunmatara tarap. 11-nji duralgy Serkerdeler öýü Atamrat Niyazow şaýol boýunça ugur Gunmatara tarap. 12-nji duralgy Türkmenbaşy ýadygarlygynyň duralgysy Atamrat Niyazow şaýol boýunça ugur Gunmatara tarap. 13-nji duralgy Türkmen Atlary Döwlet Birleşigi Bitarap Türkmenistan şaýol boýunça ugur Gunorta tarap. 14-nji duralgy Arzu Sowda dukany Bitarap Türkmenistan şaýol boýunça ugur Gunorta tarap. 15-nji duralgy 30-njy dermanhana Bitarap Türkmenistan şaýol boýunça ugur Gunorta tarap. 16-njy duralgy Bagdiyar nesiller çağalar bagy Bitarap Türkmenistan şaýol boýunça ugur Gunorta tarap. 17-nji duralgy 74-nji orta mektebi Bagyt köşkü ugur Gunmatara tarap. 18-nji duralgy Arkadag binasy Bagyt köşkü ugur Demirgazyga tarap. 19-njy duralgy Aşgabat stadionynyň tenis meýdançasy Bagtyarlyk köçeti boýunça ugur Gunmatara tarap. 20-nji duralgy Aşgabat stadiony Bagtyarlyk köçeti boýunça ugur Gunorta tarap. 21-nji duralgy Aşgabat mehmanhanasy Bagtyarlyk köçeti boýunça ugur Gunnogara tarap. 22-nji duralgy Bagyt köşküniň Gunmatar duralgysy Bagtyarlyk köçeti boýunça ugur Gunnogara tarap. 23-nji duralgy Ýyllyk mehmanhanasynyň Gunmatar duralgysy Bagtyarlyk köçeti boýunça ugur Gunorta tarap. 24-nji duralgy Ýyllyk mehmanhanasynyň Gunorta duralgysy Bagtyarlyk köçeti boýunça ugur Gunnogara tarap. 25-nji duralgy Ýyllyk mehmanhanasynyň Gunnogara duralgysy Bagtyarlyk köçeti boýunça ugur Demirgazyga tarap. 26-njy duralgy Bagyt köçküniň Gunnogara duralgysy Bagtyarlyk köçeti boýunça ugur Demirgazyga tarap. 27-nji duralgy 74-nji orta mektebi Bagyt köşkü ugur Gunnogara tarap. 28-nji duralgy Päkede hyzmat edýär Bitarap Türkmenistan şaýol boýunça ugur Gunorta tarap. 29-njy duralgy Çeper haly dukany Bitarap Türkmenistan şaýol boýunça ugur Gunorta tarap. 57-lik belgili avtobusyň 30-njy duralgysy Çörek dukany Bitarap Türkmenistan şaýol boýunça ugur Gunorta tarap. 31-nji duralgy Zamana dukany Bitarap Türkmenistan şaýol boýunça ugur Gunorta tarap. 32-nji duralgy Gadymly ayakkap dukany Bitarap Türkmenistan şaýol boýunça ugur Gunorta tarap. 33-nji duralgy Körpeler çağalar dukany Bitarap Türkmenistan şaýol boýunça ugur Gunorta tarap. 34-nji duralgy 62-nji orta mektebi Bitarap Türkmenistan şaýol boýunça ugur Gunorta tarap. 35-nji duralgy Türkmenbaşy bankynyň duralgysy Çanlybeýle şaýol boýunça ugur Gunmatara tarap. 26-njy duralgy Agoý duralgysy Çanlybeýle şaýol boýunça ugur Gunmatara tarap. 37-nji duralgy Nusoy duralgysy Çanlybeýle şaýol boýunça ugur Gunmatara tarap. 38-nji duralgy Sultan Sanjar duralgysy Çanlybeýle şaýol boýunça ugur Gunmatara tarap. 39-njy duralgy Amul duralgysy Çanlybeýle şaýol boýunça ugur Gunmatara tarap. 40-njy duralgy Arkadag duralgysy Çanlybeýle şaýol boýunça ugur Gunmatara tarap. Şeýlehem Arkadag ateli soňky belli galşyny okady. Ine mähriban ýyllaşlar 57-lik belgili avtobus ugry gitşin şugurlar boýunça öz hareketini amala aşyrýar. Gaýçyn bu avtobus ugry Arkadag atelinin belleniş nokudynyň ugralary we jemi 28 san avtobus duralgysyny durup
soňky bellenç nokadyna barýar. Gelin inni bolsa bu avtobus ugrunun gaýçyn ýorugy bilen tanyş bolalım. Birinji duralgy Türkmenistanyň ykdysady toplumy Arçavel şaýer boýunça ugur Gunnogara tarap. Ikinji duralgy Türkmenistanyň Senagat toplumy Arçavel şaýer boýunça ugur Gunnogara tarap. Üçüncü duralgy Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi Arçavel şaýer boýunça ugur Gunnogara tarap. Dördüncü duralgy Türkmenistanyň Owagyjylyk toplumy Arçavel şaýer boýunça ugur Gunnogara tarap. Beşinji duralgy Türkmenistanyň guruluşyk toplumy Arçavel şaýer boýunça ugur Gunnogara tarap. Altıncı duralgy Buğdoýly çörek dukany bir tarap Türkmenistan şaýer boýunça ugur Demirgalyga tarap. Yedinji duralgy Kärzi söwda dukany bir tarap Türkmenistan şaýer boýunça ugur Demirgalyga tarap. Sekizinji duralgy Şyryň Nygmatlar dukany bir tarap Türkmenistan şaýer boýunça ugur Demirgalyga tarap. Dokuzunji duralgy çörek dukany bir tarap Türkmenistan şaýer boýunça ugur Demirgalyga tarap. Onunji duralgy Bereket dukany bir tarap Türkmenistan şaýer boýunça ugur Demirgalyga tarap. 11-nji duralgy Döwletli dukany bir tarap Türkmenistan şaýer boýunça ugur Demirgalyga tarap. 57-lik belgili avtobusyň 12-nji duralgy Datly dukany bir tarap Türkmenistan şaýer boýunça ugur Demirgalyga tarap. 13-nji duralgy Kerwen dukany bir tarap Türkmenistan şaýer boýunça ugur Demirgalyga tarap. 14-nji duralgy Arzu söwda dukany bir tarap Türkmenistan şaýer boýunça ugur Demirgalyga tarap. 15-nji duralgy Altyn asr seýilgäki bir tarap Türkmenistan şaýer boýunça ugur Demirgalyga tarap. 16-njy duralgy Altyn asr seýilgäki Atamrat Niýazow şaýer boýunça ugur Gunnogara tarap. 17-nji duralgy Halk Bank Atamrat Niýazow şaýer boýunça ugur Gunnogara tarap. 18-nji duralgy Çopan ata gowanamçylygy Atamrat Niýazow şaýer boýunça ugur Gunnogara tarap. 57-lik belgili avtobusyň 19-njy duralgy Ahal tikinçilik birleşigi Atamrat Niýazow şaýer boýunça ugur Gunnogara tarap. 20-nji duralgy Türkmen Döwlet Mal Instituty Atamrat Niýazow şaýer boýunça ugur Gunnogara tarap. 21-nji duralgy Summor dukany Atamrat Niýazow şaýer boýunça ugur Gunnogara tarap. 22-nji duralgy Altyn asr söwda merkezi Atamrat Niýazow şaýer boýunça ugur Gunnogara tarap. 23-nji duralgy Baş market söwda merkezi Atamrat Niýazow şaýer boýunça ugur Gunnogara tarap. 24-nji duralgy Arzu ýol toý mekany Atamrat Niýazow şaýer boýunça ugur Gunnogara tarap. 50-lik belgili avtobusyň 25-nji duralgy Şeker dukany Atamrat Niýazow şaýer boýunça ugur Gunnogara tarap. 26-njy duralgy Akýol bazary Atamrat Niýazow şaýer boýunça ugur Gunnogara tarap. 27-nji duralgy Enar dukany Atamrat Niýazow şaýer boýunça ugur Gunnogara tarap. 28-nji duralgy Türkmen beton önümçilik birleşigi Atamrat Niýazow şaýer boýunça ugur Gunnogara tarap we iň soňky bellenç nokady bolan avtokombinaty çenli gelýär. Ine mähruan watandaşlar bellek geçişmedi ýaly 57-lik belgili avtobus ugry öz hereketini ýanky bellek geçen ugurlarymyz boýunça amala aşyrýar. Mähruan ileşir. Ählimize ma'lum bolşy ýaly arkadagy ahman serdarymyzyň ýol başçylygyny eziz diýarymyzy watandaşlarymyzyň barjak ýerlerine rahat, howpsuz barmak üçin ähli şertler döredilip berilýär. Paýtagtymyzda herekete gatnaşan sürüjüler üçin, piyadalar üçin döredilen şertler bu konu watandaşlarymyzyň gözel paýtagtymyzda bolan buýsunçyny hassa goşulanýar. Döredilip berilen şertlere de paýtagtymyzyň üstünlik günjegini göz aýlangda aýdym göz ýetirmek bolýar. Mähruan watandaşlar şeýlekim biz siz gepleşiňiziň bu ýerde kysany ýaşaýyş zowlaklaryny we ýokary tezlikli ýollar boýunça hereket dogrusynda gurrun bereriz. Biziň ýurdumyzda ýol hereketini talap alaýyk guramak, ulug serişleriň ulanyş netijelerini we ýollaryň geçirjilik ukybyny ýokarlandyrmak, uluglaryň tezlik mümkinçiliklerini we gatnaw geçirjiligini logistik çözgütlerden ýerlikli peýdalanmak boýunça maksatnamalaryň çäreler geçirilýär. Dünýä ölçeklerine laýyk gelen uly avtoýollar, avtomagistrallar, avtobanlar gurulyp olarda ulug serişleriň ýokary tezlikli hereketi amala aşyrylýar. Ýokary tezlikli ýollarda hereket etmegiň aýratyn şertlerini berjaý etmek zerurdur. Ol avtoýollarda şular gadaganlar, piyadalaryň, öý haýwanlaryň, traktorlaryň, özü ýürýän maşinlaryň tehnik häsiýetnamasy boýunça ýa-da tehnik ýagdaý sebäpli tezligi 40 km/saatdan pes bolan beýleki uluglaryň hereketi, ulyk avtomobilleriniň birinji we ikinji hereket zowlagynyň başgalarda hereket etmegi 5-10 ýaş durulýan ýer ýa-da 6-10 ýer diýinjalş ýeri belgiler bilen alamatlandyrylan durmak üçin
yürüyte niyetlenen meydançalardan başka yerlerde säginmek, bölücü olan teknik zerurluk için ulanyan bölüklerinin iýe urulmak ýa-da ona girmek, iýe hareket etmek, sürmege uğratmak gadagandyr. Sürjü gatny bölüginde mejbur säginmeli bolanny. Ulagyň harekete howp döretmeligini öňüne almak üçin biwatlyk iş duýdurmasyny işledip onu biwatlyk sebäp saklanyş belgisi bilen bellenlen tertipde aňladyp durmak üçin niyetlenen zorlagy ýa-da gatny bölüginiň garasyny aňladýan bütewçilikden sagara çykmak üçin gysgaly çäreler görmelidir. Ýaşaýyş zorlagyny ýagny giregelerde we çykargalary degişlilikde 5-35 ýa-da ýaşaýyş zorlagy 5-36 ýaşaýyş zorlagynyň soňy yol belgilerini alamatlandyrylan yerlerde ýany odalar we gatny bölegi boýunça piýadalaryň hereketini ruhsat edilýär. Ýaşaýyş zorlagynyň çykylanyna sürüjü beýle kerek gatnaşçylary yol bermelidirler. Bu talaplar howlaryň çägine hereket edilenine hem saklanmalydyr. Ine edidileşer gepleşigimiziň dowamyny size getirmekçi bolan maglumatlarymız şulardan bar. Biz hem ýene bir ýoly halkymyzy bagtyarlyň goýnuna ýaşadyp, watanymyzy ösüşlere alyp barýan Gahrman arkadağımızın, arkadağı Gahrman serdarımızın janlarının sağ ömürlerinin uzak olmagyny arzu edip gepleşigimiziň nowatda sany geçirip gotarýar. Endi ýaýylmyz uşançak hoşlak bolun.
Salam mehribanileşler. Biz sizin asly halal ojaqlaryňyza elmidama bagtyarlygyň, agzybirligiň ýar bolmagyny arzu edýäris. Güneşli diýarymyzyň her bir günni uly üstünliklere, belen sepkitlere betleýän Türkmen halkynyň milli lideri gahrman arkadagymyzyň, hormatly prezidentimiz, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, il-yurt bähwetli alyp barýan işlerine elmidama rowaçlaryň ýar bolmagyny arzulap, gepleşigimiziň nowatdaky sanyna başlaýarys. Gahrman arkadagymyzyň arkadagly gahrman serdarymyzyň saýetinde ýurdumyzyň medeniýet sungat işgärleri ilgiderli daşary ýurtlarda geçirilýän halkara festiwallaryna, dörjülük duşuklaryna, medeniýet günlerine gatnaşyp durýarlar. Mehribanileşler, bilşiňiz ýaly biz gepleşigimizde ýurdumyzyň Owuzhan adynaky Türkmen film birleşigi tarapyndan düşürilýän kinofilmler dogrusyna hemde şol kinofilmlerde ustatlyk bilen keşpler jarlandyrýar. Watanymyzyň ustat artistleri bilen hem gyzykly söhbetleri ýazga geçirip size ýetirýäris. Mehribanileşler, gepleşigimiziň şu gedekki mehmany Türkmen teatr sungatyna hemde kino sungatyna ustatlyk bilen keşp jarlandyrýan Mahmulad Naqy Milli Drama Teatrının artisti. Şahyryň aýdan bilen zamany öz aýbyny ýüzüne alýan bolandygyny alla näme ýaşaýyş bolardy. Döwlet Ali, sen öz matlyň bilen sorundan bozup bolat. Sen bolsa matlyň bilen sagyndan bararsyň. Türkmenistanyň at gazanan artisti Döwletgeli Berdiýew. Döwlet, gepleşigimizde hoş gördük. Döwlet ana şuň kunna hormatly prezidentimiz arkadagly gahrman serdarymyzyň saýetinde milli medeniýetimiz, sungatymyz barhara başlanýar. Ýurdumyzda döwrewap teatrlar, kinoteatrlar hereket edýär. Watanymyzda ýygy-ýygydan kinofestiwallar, teatr festiwallary geçirilip durulýar. Bulardan başga-da biziň ýurdumyzda halkymyza hyzmat edýän sungat işgärleriniň çekýän zähmetine hem münasip bahalar berilýär. Ana şolaryň ählisi hem her bir dörjülük işgärini täze zähmet üstünliklerine ruhlandyrýar. Döwlet söhbetimiziň başyny şol dörjülýän mümkinçilikler dogrusyna hemde alyp barýan işleňiz dogrusyna başlaýsa. Biz talip kakbırdat ýadyma düşýär festivallary höwet ederdik-de. Daşary ýurt artistleriň, daşary ýurt teatrlarynyň sungat dörjülük medeniýet işgärleriniň festivallary duşu geçildi begenerdik. Täbi talip döwrüň hemme zady edetiň elji, hemme zady taýar eýem festival dörjülük duşu diýip bäden aýdar. Täbi olar barmakka sanardan kän. Biziň belli halipe artist kamyň san halk artisti Fahriye Aliýewa öz iş ýerine gahrman arkadamy şonu çagyryp ýürütip hormatlap şonu syla gowşurdy. Elbet beýşal telgestoňyna şol enten ýatda ýaman ilim tikenekler, şol ullukan hormat. Artist adama bir näme gerek? Artist adama o tomoşa üçin gelip şonu göresi geleni gerek. Şol eden zähmetler kiçiräjik bir hormat da ondan sonra şol halipamyza bayrak gowşuranyny o gahrman arkadamy gowşurdylar aýtdy da biziň ýurdumyz diýdi 3 tütünden ibarat bolmasa bolmaz diýip aýtdy. İlk başta saglyk, ondan soňra bilim, ondan soňra medeniýet tungat dörjülük diýip aýtdy. Olam elbetde meni şeýle bir buýsanyrdy hem gowanyrdy. O gahrman arkadamyň, mehran arkadamyň elbetde ýurt bähwetli o döwlet ähmiýetleri işler kän, ýöne şu köp işiniň aratynda bize dörjülük adamlaryna şolar ýaly hormat goýýany diýseň begenlerdi. Mununy ýa-ni jemläp aýdamda ýurdu tanatýan zat sport we sungat medeniýet dörjülük. Mehran hem gahrman arkadamyň golanmasy esasynda o daşary ýurtlary teatr festiwallaryna gidilik gelinýär. Daşary ýurt kärdeşlerimiz biziň ýurdumyza gelýär. Olam diýseň ullukan tejribe hem ullukan baýlyk sebäbi janly görnüşde görýän, hem söhbetdeş bolýan, pikir alşýan. Olar gyzyklanýar. Teatrlaryňyz, sahnalaryňyz gelip gowunyp gitýärler dogrusu. Bize begenýär. Onu da biziň Mahmulad Milli Drama Teatrymyz şäheriň orta aratyna bedäp dur. Onun daşary ýurtda mehmanlaryň agla böyle ustak gelip bir görýärler, gyzyklanýarlar, suraty düşýärler, gepleşik edýärler, söhbetdeş geçirýärler. Onu hazam begenýär. Onun öýüň gowunýar. Onun öýüň şolaň ýurduna baranda ise Moskwa bolsun, o Gazakistan bolsun ýa başga döwletler bolsun, goňşy döwletler bolsun tapawdy ýok.
Olur eýem sana garaýşan başgaça, tökötüş buluşan başgaça bolýar. Döwlet sungat dörjülük dogrusyna söhbet edýärse, ana ýurdumyzda gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasyna il bähwetli ýurt ähmiýetli işler, ýygydarly durmuşa geçirilýär. Şeýle işleriň biri de biziň Bagç şäherimiz bolan Arkadag şäherimiz. Ana şol biziň Bagç şäherimiz bolan Arkadag şäherimizde de ýaşamaga, işlemäge ähli mümkinçilikler döredilen. Ana şol ýerde de bir sungat medeniýet adamsy üçin uly buýsanç, ýagny Arkadag şäheriniň Amangul Mametov adynaky Türkmen Döwlet Teatry açylyp ulanmaga berildi. Ana şol teatrda hem biziň sungat işgärlerimiz zähmet çekýärler. Ana şeýle bir täze teatrlaryň açylmaklygy her bir dörjülük adamsynyň sungatyny, dörjüligini öz beýanyny tapýar. Gahrman Arkadagymyzyň ak mermere beslenen Arkadag şäherimiz şoň açylyşyny näle eser goýsak, haýsy gahrmanlar bilen başlasak, Arkadag şäheriniň Amangul Mametov adynaky Döwlet Drama Teatryny içinde işlämizde taýýarlyk pursaty sahnadaky zähmeti diýseňem bolýar. Sahnadaky başga adamyň keşfinde ýaşaýan ýaşaýyş durmuşy diýseň has dogry bolýar da. Maňa öň dogrusy çeper publisistik filmde Ava Anaýewiň Berdi Muhammed Anaýewiň keşfini oýnamak nasip etdi. Bu elbetde men üçin uly awray, uly hormat, akademiýanyň içini, açylyk toplumynyň içini aýlanyp bolan diýseň, kaşaň hemme şertler döredilen, bide dedim at binmek bide de gerek. O artist bolsaň gelsek bolar diýdim, gelin diýdi. O artistler gelse diýdi, uly göslenip, ähli şertler döredilipdir. Okumaga da, bilim almaga da, tejribe geçmäge de ýaman gowy şertli ýagdaýda gurulan. Gahrman arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasyna häzirki günlerimizde Türkmen halkynyň akyllar şahyry Magtymul Piragynyň şygyrlaryna, onuň dörjüligine uly hormat sarpa goýulýar. Gahrman arkadagymyz akyllar şahyrymyz Magtymul Piragynyň dörjüligine bagyşlap, Pähim Paýhas ummany Magtymul Piragy atly şygyryny ýazyp halkymyza peşkeş etdi. Ana şu günde biziň hormatly prezidentimiz Arkadagly gahrman serdarymyzyň saýasyna şahyrymyz Magtymul Piragynyň şygyrlaryny bütün dünýä uly gyzyklanma bilen okuyar. Döwlet söhbetimizi akyllar şahyrymyz Magtymul Piragynyň dörjüligi dogrusyna dowam edäýdi. Jemile dogry aýdýan. Sebäbi bir zat bar da men öz halipam tapak geçilenini hemişe ünlüýän zat bardy. Halipam. Magtymuluny ýanyňyzdan goýmaň diýerdi. Bizde Medeniyet Institutunyň dil sapagy we hereket sapagy we tans sapagy we aktyor ustadlygy sapagy we onuň şolar geçirenini hemişe ýanyňyzda bolsun diýär. Ana men näme üçin aýdýan? Ine Magtymul Piragymyzyň akyllar şahyrymyzyň o sözlerini, goşgularyny, wakalaryny umuman şonu näçe öwrenýär, näçe okudyňça okasyň gelýär, we näçe okasaň öwrenýär az. Türkmenistan atgaň artisti Ýagmur Gurbanazarov älşini filmlerde Magtymul atamyň keşfinde öýdýär. Dörjülük söhbetdeşligimizde çakyr kelle hem agyt diýip bir eseri bar eken. Men muny öň eşitdimde okap bilmedim. Diýjek bolanym, şonu öň okanam bolsam, şu adam okan bolsam, o bir üýtgeşme açýan öýüňde. Bir sözden bir zat tapýan. Ya bir bendinden ýene öýüňe bir atış edýän. Magtymul atamyň many mazmun tarapda söz ummanyň baýdygyna göz ýetirýän. Watan söýjüligi, o insan weparlygy, o watana weparlygy, ıgrarlygy, ähli öz şygyrlaryny ünnek geçip. Masalan, yüzü mahtawanym dünýäli aýa dönni, çarholy nerduwanym gök paýa dönni. Bir gün aşk şowholly, gamgystasy çoholly, her kirpegi okolly, gaşlary ýaýa dönni. Aşygy saldyň oda, goýdyň gitdiň uýada, gün orta berdiň wada, wagt geçdi saýa dönni. Jan galmady bedenine ýanardym, ah edenine, gözüm gelip gideni her günüm aýa dönni. Müň söwdam bar, bir başym goýdum ilim gardaşym, aglamakdan göz ýaşym joşgunly çaýa dönni. Yarın köngli çağ olly, aşyk tortusy olly, dally yerim dağ olly, düz yerim gaýa dönni.
dal pudoklar, egilli, güýçli bilbil, zagylly, akar suwlar, soğully, çöl yerler guya dönni. Derman bolmaz allaja zat bermediler mehtaje. Baylar dönni qallaja, pakirler baya dönni. Magtumul gedenne rumu kaysar düdünne, gözel yarın iyidinne ömrümüz zaya dönni. Ne insana olan duygusu, insanın toprağı, yeri, ähli bilen bağlanşykda duranny, şondan ayrılmazlygyny ünleýän sözler. Ýöneköý sözler bilen dünýäniň gözelligini açyk görkezýär. Ine şu gahryman arkadagymyzyň şu goşuýuny okan gereginne dogrusu bize hayran galyk. Milli liderimiz Magtumul Praga goýan hormaty da şo. Sebäbi dogrudan Magtumulyn goşugyny okaýan bolyn, islenlik adama hökman özüne bir ögrünük galýar. Şu Magtumulyn bilmezmin goşugyny ögrünüp börün. Onun on elbette wakatyny hemme adam bilýän bolsa gerek. Ýanky İdris Babacan medresesine barıp okuwatynyň şeýle şular ýagdaýda bu ýazdan goş bolan onuň warka kimin Gulşadan ölüp umyd özlügüm diýäde. Talip da mahal. Näme diýjek bolýaka? Men şu bir jetetirdi. Men şonu gözledim. Maňa gyzykdy da. Beýlik ýatdan rahatlaram hemmesini bilýän idigimden näle şul setirme hazam gyzykly boldy. Terede otursam o giden dessan eken. O warka Gulşa dessan, onuň bu dessany okudum. O oň içinde getirilýän masallar umuman diýjek bolýanym şu giden dessan iki tırın içine tagan. Hayran alýan. Gahryman arkadagyň aýdyşy ýaly Pähim Paýhas ummany Magtumul Praga diýen şo. Edir ýerine de Pähim Paýhas ummanyna dogrudan. Häzirki wagtda Oğuzhan adynaky türkmen film birleşigi häli şindi biziň watanymyzyň taryhy, däp-desuri, edem gylymy, biziň taryhymyzda uly iz goýan şahsiýetlerimiziň durmuşy bilen bagly kinofilmler hem düşürüp halkymyza hödürleýär. Ine şeýle täsirli, gyzykly kinofilmleriň biri-de biziň akyllar şahyrymyz Magtumul Praga'nyň dörjüligi bilen bagly Magtumul kinofilmi bolup durýar. Ine siz hem şol Magtumul kinofilmine de geçip jallandyrýaňyz. Ýurdumyzda medeniýetiň, sungatyň ösýänligini, türkmen kino sungatynyň hem daşary döwletlerde düşürilmekligini, daşary döwletlerde görkezilmekligini döredilýän mümkinçiliklerde de görmek bolýar. Bulardan başga da döwlet şol Oğuzhan adynaky türkmen film birleşigi tarapyndan Isterin atly kinofilm hem halkymyza ýetirildi. Şol Isterin atly film hem biziň akyllar şahyrymyz Magtumul Praga'nyň dörjüligi bilen bagly bolup durýar. Ine şol Isterin atly kinofilmine de siz esasy gahrymanlaryň biri bolan Çowdur Hanyň keşfini jallandyrýaňyz. Döwlet söhbetimizi şowly çykan filmler bolan Magtumul kinofilmi hemde Isterin atly filmler dogrusyna şolaryň düşürilişi, şu filmdäki keşfleriňiz dogrusyna dowam edäýsek. Dogry aýdýaňyz. Onda da Magtumul teatryna işleseň, o Magtumul'un konsertleri, tomoşalary, operasy, onu geçen ok. Ýa-ni ýakynda köpçüligiň isleg boýunça Magtumul operadan gaýtalak görkezdik. Magtumul'un dörjüligini gowurýan adam ökmünne elbetde maňa şu Magtumul filminde de, Isterin filminde de keşip döretmek diýsen wajyp boldy. We yerlikli boldy. Sebäbi birinji düşürilen Magtumul filminiň rejissöri Murat Oradow düşürenni ýalňyşmasam 1 ýyldan gowrak, 2 ýyl goýrak dagy iş gidäýdi diýen. Şu film taryhda ýyl galyrar. Halkyň gowunyň turjoklugyny ynanmady. Kino düşürmek üçin artistler saýlanýar, aktyorlar ilki suraty düşürilýär, soň kino synanyň geçirilýär. Men dogrusa Magtumul'un keşfine ymtyldym. Ha dogrusa. Ýöne o näçeden bar eken Magtumul'un o yollaşy bolan, dosty bolan Izzedin Sopyň keşfini ýerine ýetirmek nesip etdi. O film Türkmenistanyň ähli o ýadgarlyk toplumlaryny tebiği şertlerde onun başga da Türkmenistan hem Özbegistan Respublikasynyň o baştonlarynyň gollanmasy esasyna Özbegistan Respublikasynyň Hywa şäherine hem şu filmiň döretmegine ardam beriligi hem gollaw berildi. O filmiň düşülüşi diýsen täsirli geçdi, gyzykly geçdi. O tada halipalar bilen işleşdik. Köp zat öwrenlik dogrusu
ikinci filmi, İsterin filmi, halkara festivallarına gatnaşyp gowy seçilmeler ally. O İsterin film marada edilmeli. Bu yaş rejissörümüz Arslan Eýberdiýewiň eden işi. Bu filmde başlama başka kesip ködürlündü. Maňa ödülünen kesip şowur oynan kesipler meňde şowur häsiýetdäki adamyň kesip bolmasyny idimde Arslan edim başgarak kesip alaýla diýen netije gelip. Onuň Arslanam meňden radylaşdy. Ol Arslanyň ödüm işleşenine haýsy artistam bolsa kiçik bolsun, ýaşy uly bolsun tapady ýok, maslahatlaşyp edýär. Bor diýdi, aman bir göreli belki de başgarak kesip geler diýip. Onuň ödümim aslında gowurýan sebäbi men şu teatrda zähmet çekip başlan günümden bäri durly adamlaryň häsiýetine, durly şekilläki kesipler gowurýan. Onuň edil bir hepde galanynka çağırdylar. O Çogdurhanyň bir epizody, ýöne epizod diýip kiçik görmedi, ýönetim ýok. Epizod diýip kiçik görmeliler. Käbir halatda kiçijik epizody hem uwdunlap adamlaryň aňyna galar ýaly edip bolýar. Mysal üçin meň dostum Meleguş kino paktaçylyk meýdanyny derman tepip geçýänler. Şu aktördiň şo keşi var. Iki jene de sözi var. Toya gelýän, "Uy bäram ýygnak mı?" diýdi çykyp diýdi. Şu adam şo diýil ýa-da bär ýygnak mı diýip degişilip aýdylýar. Ýöne köjeda. Onu men dedim ýok, ol epizod ýa bölek bolly parça bolup tapady ýok. Esas anansaňyz bolýar. Diýjek bolýanym, şu İsterin kinosyna da maňa Çogdurhanyň, ýagny türkmeniň watan şogulunyň, merde ogulunyň o ýurt üçin, o watan üçin döş gerip aýgytly pursat etmäge çekinmeýän Çogdurhan ogulunyň keşfini ýerine ýetirmek nesibämden berdi. Pederimiziň görmesem söylemen oý bilen şenden maksadyna ýeter ýyglygan çyndan diýen şawar wendinden uğralan Urazurdum oğlumyň ahlasy ýyllan ýyla asardan asara aşyp okuwçylaryny Mawt Mulat Hamydyň ýaşan döwrüne getirdi. Mert olur ki, bolsa köňlü rehimli, öwresi giňerek, özü pehimli, giň ýerde garga dey bolsun wehimli, ýerine hünäri, işi örekdir. Akwalar oýanyp döwlet ýar bolsa, bu ýagyňam çaňyna suw sepersen salla. Han derhal geňeşe başlaýyn. Geňeşe başlara irdämi? Biraz wagt bar häli. Aýdyşlar ýaly dikkeňde türkmeniň beýnisi şuýly prototlarda işläp başlaýandyr. Hak aýdýan, sen kim dogry? Ýegen harwakan hartanar, zerger zer tanar diýip zerwi men oturýan entegim. Ýöne ol duýmaýamka. Arslan bilen taýynlyk döwrüni ýanymyzdaky olanlarym ýaş kiçiligine garamazdan o käbirleri hatta daşdan tutulan masya kino diýilen sungatda artist bolmak okman näl şo jaga parçamyz gowulum diýen. Dogry maýsam häl şindem şu ýolly gawat geldigim ýa toý tomokda gawat geldigim o köp ýatlaýarlar. Filmde hemmedat ödünün korsa gowy murtom bolsa, kalam bolsa, ya saçyň syrlanan bolsa, öskünen bolsa, özüň bolsa gowy. Keşp döretmeňe itergi berýän zatlaryň biri şol. Janly görnüşde, edil şu keşfe girip durkan, o ýürejiň edeniň has gowy bolýar. Şahyryň aýdan bilen zamany öz aýbyny ýüzüne alýan bolandygyny alla näme ýaşaýyş bolardy. Döwlet Ali, sen öz matlyň bilen sorundan Bolu Polot, sen olsa müňatlyň bilen sagyndan bararsyň. Ulleýetim, senem şükür bilen owany gorasaňyz. Galanyňyza meň bilen bolup, şahyrymyzam dilek edip berse on soň haýyr bolar inşallah. Akberde awşordur. Degen zal terdarym olara kömege geler. Gapdaly bile hanal terdarym. Olar nädir? Gara görüp düşman niýsen, her ýetene merdan niýsen, namart görüp yaman niýsen aman nur ötüp ellidir. Iki gözüň birim bolsa ýok etmeli. Hani? Der gazap bolup dünýäni düňdörjek boluverme. Aslyň bir, düýbüň bir. Sonra wideş bersen biri doganyň, biri daýyň,
Biri atağın arkası, biri enen arkası. Barin bir iyilen salan. Onun öňüm dogrusu goşgolaryny okudyk, o taryhyny okup bilýär. Öne bir zat men begenler şu kesmanlandıranlarından. Çağa boltamam aňymda galan zat Çowdurhanyň biline guşogy bar. Eger filmi gören bolsaňyz, o diýende 3-nji klasda gör. Men maşgalamyzdan dörejilik adam bolamyň görýän şu isterim kinoda gelip şo guşogy geýmegim we şo kes oýnamagym maňa şeýle bir täsir etdi. Ona bir şol maňa bir itergi berdi, güç berdi. İkincilerim elbette Hakan, o Türkmenistan'ın halk artisti, o Çağrı Berdiýew, o diýmegi gollama täbi sesine ödüňe bertirjek geldi maňa arslan. Men ödüňe bermeden bolanok diýdim, ýok, sesin biraz ýognoldy täbi Çowdurhan sesi, haýwaty, permanýal bolmaly. Onu diňe Hakan bolsun dedim. Bu filmiň edebi eserini düzenlerini eýýäm dartgynly ýagdaýda düzedildi. Sebäbi men bilişime ödümden baramyzda tanışdyk, görüşdik. Magtymulşynaslan agla bölegi geldi. Pähim paýhas ummany magtym bolup paraga diýip aýtdyga. Ol pähim paýhas ummanyň içindäki adamyň şey diýip görýäňizmi? Şu isterim kinoda ömür döredijiligi ýaradyr. Ýöne şolan bir ömür döredijiligiň bir kiçe damjasy bolup gitdi. Sebäbi onu bir gedekde beremek mümkin. Onu şol magtymulşynaslaram kän-gedek nıqtap aýtdylar. Bu dartgynly ýagdaýda döret. Ýöne şu dartgynlylyk filmiň çykmagyna, filmiň çekilmegine, filmiň döredilmegine gowy tergi boldy da. Ve ödümde görüşýär, arsaram tanışdyrýar, şu oglanyň Magtumyny oýnaýar, bu oglanyň Çowdurhan oýnaýar, bu oglanyň Adadyny oýnaýar. Hasam bir işin gidişi dartgynly bolýar. Ýomut gökleň täsir edip özünden çekdi goşun öňe ardy bilinmez. Sağmaý çykdy deşdi da han düdünden. Weren ýoly onun yurdu bilinmez. Garga salsa tuğun bile depşer. Hayvatından dağlar daşlar kapışar. Ölü turup diğerlere yapışar. Arslanı, tilkesi, uğurdu bilinmez. Muallim, bular kim? Ojogynyň ody bilen girip külü bilen çykan watan ogullary. Döwrüniň han serdarlary. Merkezde turan Çowdurhan. Onuň sagyna solunaklar bolsa, döwletali hanlar buzup bolar serdar. Ana gepleşigimizde kino sungaty hem-de teatr sungaty dogrusyna söhbet edýärse, siz hem kino sungatyna da, teatr sungatyna da ustatlyk bilen keşip jarlandyrýaňyz. Söhbetimiziň şu ýerine öz dörejeliňizde kino sungatynyň hem-de teatr sungatynyň aýratlyklary dogrusyna görüň berýäňiz. Men häzirne şu öwrünmäne gelýänler, şagirdlerime diýenler, ýani taliplerime teatr sunugaty we kino sunugaty ikisi tapawutly we bile diýen. Onuň ilk bileligini suwd etmeli, onuň aýrylygyny suwd etmeli. Kino bir jadyrly sunugaty diýen. Teatr bir janly sunugaty diýen. Sebäbi teatry videoda, efirde görmek mümkin, oň süýjüligini alyp bilmersiňiz diýen. Onu janly görmeli. Emma kinony janly görseň bir tanış biliş goýdy o döwlet dagaşyň göräýärler janly näme düşülüşini ýani düşülüşünün görününden filmin taýar görünün gowy. Ve o düşülüşü zähmet, erjellik gerek. Karşıda şäherletdäki gahrman, o gowy häsiýetdäki gahrman näse? Men şu karşıda şäherletdäki gahrmany keşfi hemem şu näçe çuň we içkin bolugda şonu gowy. Edil teatr sunugaty kino diýmän sebäbi heriniň özüniň kyn bolşy ýaly yeňillik emma. Misaly bir spektakly bir ay, 2 ay iş edinip bolýar. Emma bir kinony şekile getirýänçäň, filmi düşürip bolýançäň, bir ýyldan gowrak wagt gerek. Film janly görünüňde, ýanky diýjim ýaly telewizorda görünüň gowy. Emma teatr sunugatyny elbetde janly görünüň gowda. Teatrın sahnasyna döredilýän spektakllar bar.
Şol misal üçin aýdaly 1000 gedek oýnadyň ýa 200 gedek oýnadyň. Bir oýnamaklyk mümkin däl. Emma kinoda döreden keşfini sen bir gedek şo rejissörüň diýişýär ýerine ýetiren düşürilýär. Şo görnüşde de berilýär. Ýylyň dowamyna da näçe ýyl gördi, şowur gören zadym görýän. Özüm üçin dogry aýtsam teatr has kyn görýän. Kinoda. Sen canly görnüşde oýnamaly. Şo pursat sen aglamaly, şo pursat sen gülmeli. Her gedek. Obamy talapdyrlar. Adamlaň baryny ýehir edip alyp gitipdirler. Kim talapdyr? İzzettin dur. Olar nire alyp gidipdirler. İzzettin. Men onuň gözlegine çykmaly. Sen olar nereden gözlejek? Aklyň aýlan. Gahar gadap bilen bitirjek işiň bolmaz. Adalatsyz dünýä. Han biraz köşeş. Sen meni köşeşdirme. Wah. Elime kılıç almanny ipdim. Bary gutardy. Magtym oly. Bary gutardy. Han dur. Dur. Kimden aralyjak bolýan? Birden bir bigünaň üstünden martaň näme? Talaňçylykly uruşlar netije bermez. Aklyň aýlan. Gahar bilen bitiren işiň bolmaz. Onna. Men maşgalam kime yamanlyk etdi? Olaryň biýünädler ahyry. İzzettin, gahar edip şeytany ödüň oýnatma. Sen nähil ardy edeniň men ýadymda. Näminni şeýdip, bar edeniň puja çykarjak bolýanmy? Hawa ardy edýädik. Ardy edýädik. Ýöne men size başta duşamda ayrılışar deyip pikirden haktım. Yönü başkası oldu. Ne deyin? Şol kino sungatyna ýa-da teatr sungatyna size ananlan keşfin hasa bir täsirli bolmaklygy üçin, onuň bir şowly çykmaklygy üçin öz pikiriňizi kino rejissor ýa-da rejissorlar bilen paýlaşýaňyzmy? Aktör we rejissörüň aýdanyny alýa we üstüne öz dörejligini goşýa. Muňa biz improvizasiýa diýär. Onuň men özümden mizanscenalarymı hem tahnik hereketlerini hem sözümde hem ütgeşme ortakman falýan, dogry. Elbetde rejissörden ruhsatyny sorýar, sebäbi rejissör senden ýaş kiçik bolsun, ýaş uly bolsun, şo pursat, şo ýeriň ýol başy şol. Ýa sahnada bolsa teatr rejissöri şol. Şonu ruhsat soraýmaly. Kino sunugaty dogrusyna söhbet edýärse döwlet Ozhan Adynaqy Türkmen Film Birleşigi tarapyndan Molla Nepes kino filmi düşürilip halkymyza ýetirildi. Halkymyz tarapyndan hem ulugylyklanma bilen okalýan nusgawy şahyrlarymyzdan biri bolan Molla Nepesiň durmuşy, onuň dörjüligi bilen bagly şu filmde hem siz hem keşf jalandyryňyz hem de siziň öz gowurýan keşfiňizi jalandyrypsyňyz. Kino rejissör Oradow şu Molla Nepes filmiň rejissöri Döwletbeg Ynanyny onuň öň mertebe kino filmini Murad Oradow düşürdi-de. Senidi onu diýdi Merdan Mergenov ýazgy bolup oýnapdyň. Sen ýüzüň garşyda şähet talap edýär diýe. Menem orada isteseňiz işleşik göreliň şu ýagdaýda. Şu keşpi bir tinan görsen saňa bereýin ananaýyn. Men begenim dogry. Sebäbi garşyda şähet gowda. Elbetde o keşmi ýazyjy Merdan Mergenowyň mertebe filmini näki ýanky ihlas wada bizde geçmişimizde hem dünýämizden çykarmalar diýip özi ýazyjy bolmaly. O keş başga ol. Ol hemişe oý pikirde ýazyjy o watan söýüji ol içindäki ýanky tartganlygy bar merýärde. Berde bolyn Döwletbeg o bossan täji o Molla Nepes'e bermän onu gelinetip aljak bolýar. Onu da içindäki pikirleri bilen şuňal bir gahrmany keşif bolup döredi. Döwletbeg. Näme gerek? Bir hoş habara bar. Aýdy ber. Nepes ertir Buhara okuy diye. Kaçan gelecek belli değil. Bostan tez berdi halya. Onun atın önüne basağı da törünü ısıraymeli.
Ne al? Sağol. Sağol. Var yok bol. Bolýar. Öz eden işlemin içinde köp bölümlü o telefilm. Bunu etmegiň maksady nämedi? Tomoşaça ýa-ni diýdiga kinoň düşülüşini görseň, o edilişini görseň başgaça diýdiga, men şonu görkezmegi maksat edim. Teatrdaky taýýarlyk pursatlaryny, türgönüş geçilen pursatlaryny, şuň içiniň akymyny çepeleşdirip görkezmek maksadymdan döredi. Onuň biziň o maktumly Adynaky Milli Drama Teatrynyň baş ýolbaşçy o Murat Aradow hem dostum, hem kardeşim, hem ene ýolbaşçymyz. Şu bilen karara geldik. Geldi şunu tomoşaçylyk halk köpçüligini hödürläp göreli, näle kabul ediler diýip. Halk köpçüligi kabul et filme geçedik ýöne bu kino däl, bu köp bölümli o telefilm özümiň rejissörlük etmegimde we oýjy rejissör hökmünde işimiz şu boldy. Medeniyetimiziň, sungatymyzyň ösmegini öz münasip goşandymyzy goşarys diýip ananlarasym gelýär. Döretmäge, zähmet çekme mümkinçiliklerden milli liderimize, Mehriban Arkadağymyza, Arkadağly gahrman serdarymyza köp sag bolsun diýip gelýär. Goý olan janlar sag bolsun, il ýurt bähbetli, adamzat ähmiýetli tutumly işleri elmi dama rowaj al. Sag bol döwlet gepleşigimizde beren gurrunlaryňyz üçin, aydan ýürek boýsançlaryňyz üçin biz hem öz gadagymyzda size alyp barýan işleriňizde dörjülük älemine mudama üstünlüğün ýar bolmagyny arzu edýäris. Mundan ýanada türkmen medeniýetini, sungatyny ösürmeklikde öz münasip goşandyňyzy goşup, milli medeniýetimizi, sungatymyzy dünýä tanatmaklikda alyp barýan işleriňizde dörjülük älemine üstünlük ýar bolsun. Ine mehriban iýleşler, biz gepleşigimizde size ýetirmek isleýän söhbetli görnüşlerimiz şulardan ibaret. Türkmen halkyny baky-bagtýarlykda ýaşadýan, gahrman arkadağymyzyň, arkadagly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, il ýurt bähbetli alyp barýan işlerine elmidama rowaçlaryň ýar bolmagyny arzulap, gepleşigimiziň şu gedek sanyny jemleýäris. Hoş sag bolan, mehriban iýleşler.
Türkmen hava yollarına uçarına hoş geldiniz.
Salam alik mehriban vatandaşlar, edi birleşler. Sağ olun oturan mısınız? Biz sizin avadan ocaklaryňyzda rızkal döwletiň ýar bolmagyny tüýsüregimizden arzuw edýär. Edi vatandaşlar, Aşgabat Teleelim tarapyndan taýýarlanyp ýaýylma berilýän teatr we tomaşa çatlyk etmeşimiň bu sanyny Türkmen döwlet gurjak teatrına ýarg etmegi maksat edildi. Edi vatandaşlar, ýaýlamyň üstü bilen teatr we tomaşa çatlyk etmeşigimizde Türkmen döwlet gurjak teatrına zähmet çeken bir näçe ýaş artistlaryň ýürek buýsanjyny, şeýle-de teatrda alınıp barlayan işler dogrusunda gyzykly gurrunlary size ýetirer. Edi vatandaşlarna görüşüňiz ýaly biziň döredejek toparmaz Türkmen döwlet gurjak teatrına Gahryman Arkadagly Gahryman Serdarmyň saýasyna bir näçe işler alınıp barlýar. Sahnada goýulýan her bir sahna eserleri şu ajaýyp teatryň gapysyndan gelýän ýaş nesillemede watan söýjüligi, ene mukaddesligi, ula we kiçe hormat goýmagy ünnäp özleriniň ajaýyp eserlerini tomaşaçylaryna köderläp durýarlar. Edi vatandaşlar biz hem şu teatrda zähmet çeken, has dogrusu teatrın sahnasynda bir näçe eserleri bir canlandyrýan ýaş rejissörimiz Batyr Gurbanow bilen söhbetdeş bolýar. Batyr ana Gahryman Arkadagly Gahryman Serdarmyň saýasyna Arkadag Serdarly Bagtyar ýaşlar ýylyna sizem ýaşlara döredilip berilýän uly mümkinçiliklerden münasip peýdalanyp özüňiziň ýaşlygyna da garamazdan şu Türkmen döwlet gurjak teatrına rejissör bolup zähmet çeken çağalar kiçilikden teatrın nämedigini, sahna oýunynyň nämedigini gurjak teatrdan öwrenýär. Bizim gurjak teatrymyzda da bir näçe eserler canlandyrylýar, bir näçe sahna oýunlary goýulýar, bir näçe uly gowrumly, kiçik gowrumly sahna oýunlary goýulýar. Elbetde dogry bellek geçýän her bir tomaşaçy bizim teatrymyza gelende, sahna oýuny görende, oň gyzygyny el çarpyşmalary bir şol sahna oýuny wakaň içinde özlerini duýup bilýärler. Bizim teatrymyzda uly mümkinçilikler döredilen şol esasynda da sahnada gidýän islenlik bir sahna oýuny görende tomaşaçylarymyz, çağaçyklarymyz, jeglerimiz şol sahna oýunyny özlerini baglaýarlar da şol sahna oýunynyň içinde hasaplaýarlar. Olam näme elbetde teatr sungatyna işleýän her bir zähmet çekýän ýaş artistiň, halypy artistlaryň bir başarnygy, üstünligi diýip hasaplaýar. Sebäbi şol tomaşaçy gelende sahnada gidip duran bir sahna oýunynyň ýa islenlik bir haýwançyklaryň ýa bir hakykatdan hem şol towşan ýa möjek, aýy bolsun, şoňa ananyp hakykatdan jogap berenlerine de sahna oýuny özüni jadylap tomaşaçyny özünde jemleýär. Batyr şu gurjak teatrın gapysyndan gelýän tomaşaçylarymyň köp bölegi ýaş nesillemizden bolup durýar. Hakykatdan ýaş nesillerimiz bugünkü günde çağalar wagynda da ýa bolmasa da mekdeplerde de türkmen halk erteklerimiz bilen türkmen edebiýaty bilen giňişleýin tanyş bolýarlar. Şu her bir Türkmen döwlet gurjak teatrnyň sahnasyna goýulan sahna eserlerde de erteki gahrymanlaryň haýwançyklaryň üstü bilen hem bulara edep terbiýe berýärler. Elbetde teatr adamda üçin mektep hasaplanýar. Teatrda her bir goýulýan sahna oýunynyň üstü bilen adamda da ýetirilmeli bir edep terbiýe bolsun, islenlik ýa durmuş wakalaryna bolsun. Islenlik ýagdaýda teatrda özüni terbiýelemek üçin sahna oýunlar goýulýar. Wakadan özüni alyp çykyp bilýär. Sebäbi islenlik teatrda, gurjak teatr bolsun ýa başga teatrlarda da islenlik görnüşlerde bir islenlik wakalar bilen ýa durmuş wakalar bilen ýa meselem köp ýasyetlerini ertek gahrymanlarynyň üstü bilen berende has giň bir aýdyn görüp bolýar-da. Şonu görende meselem bir bezatça oglançyk bolsun ýa gyýjak bolsun ýa şo tilkiň bolşuny görüp ýa möjek bolşuny görüp özündäki bolan ýalňyşlyklaryny aýryp bir insanyň şol sahna oýunynyň bir soňy jemleýçisi bolýar-da. Jemleýçisinde bir şol möjegiň ýa bir tilkiň ökünşini görüp ýa düwüň meselem ökünşini görüp öz dostlaryny aýra düşýänini görüp şol gelýän tomaşaçy, ýaş tomaşaçy şol ýal bezatlyk açmaly dälligini şondan mektep hasaplap özüne gerekli adyny alýar. Batyr, ilki bilen sahna eserine goýmadan olal dramaturgyň ýa-da eserini eliňize alýanyňyz dogry dälmi? Şonu rejissör hökmünde ilki bilen maslahatlaşýanyňyz sahna bedelçilerimi ýa sahna suratkeşlerimi ýa artistler bolup durýar. İlk sahna oýuny goýulmadan ozal biziň teatrymyzyň suratkeşleri bar, ýa bolmasa aýratyn gurjak ustalary bar, gurjak gasaýjy suratkeşlerimiz bar. Elbetde dörejik topar döredilýär, şo taýda suratkeşler bilen maslahatlaşylýar, ses bölüm bilen maslahatlaşylýar. Haýsy sahna oýunyna nähili gurjak gerek, meselem haýsy häsiýetde, haýsy keşipde, meselem gaharjanmy ýa şadyanmy ýa
Şo döwre görä-de sallar saýlanýar, şol döwre görä. Şol esasyna da sahna bedegler taýinlanýar. Rejissor ilki sahna oýuny başlamadan ozal özü oturup şol sahna eseriniň hemme wakasyny özüne geçirip, özüne jemläp, ähli gerekli zadyny, ähli etjek işini kağız üstüne geçirýär. Soňam esas artistler bilen maslahatlaşmar. Sebäbi on janlanýan sahnada artist da, artist döredýär ony. Esasy wakan döredýän, esasy gyzyklanmany artist. Şoň üçin artist diýip pikrim jemlätmeli. Meni esasy adam bilen sahnada janlanýan gurjaklar. Elbetde bizim teatrymyzda bir näçe gurjaklar ýasalýar, bir näçe görnüşler ýasalýar. Çöpli gurjaklarymyz bar, marionetka gurjaklar bar, silni gurjaklar bar, planjet gurjaklar bar, ýeni kaply gurjaklarymyz bar. Bizim teatrymyzda ähli görnüşler bar. Şol gurjaklara da esasy häsiýet. Meselem şadiýan bolanda şol häsiýeti esasy artist berýär. Sebäbi artist şoň häsiýet berende gurjak şeýler janlanýar. Gelen tomaşaçam ýa istenip çağaçyklar şol gurjagy hakyky meselem hakyky bir oglanjyk ýa hakyky ýyzjagat, hakyky oglajyk hasaplap özüne jadil ýagdaýda baglaýar. Şoň esasynda ýa gelenizde görensiňiz biziň ýerelgämizde ýa bir näçe gurjaklar, ertek gahrmanlar garşalýar. Gelýän tomaşaçy eýem şu girelge girenden bir jadil dünýä özüne gaplap alýar. Şol dünýäde özüni şeýle bir bagtly, şeýle bir erkan hasaplaýar. Batyryny biziň döredijlik toparmy bilen bilerekde şu Türkmen Döwlet Gurjak Teatryna gelenmizde siziň sahnaňyzda ýaşaçy körpeje nesillemede Aliýan atly sahna eserini görkezleýän ekeni. Ine şu Aliýan eseri dogrusyna da beýlek geçäýseniz. Aliýan sahna eserimizde de bir näçe haýwançyklarymyň häsiýetli bir has hem bir açyk görkezilýär. Şu taýda bir togşanjyk we kirpi we garga bar, baýguş bar. Esasam alma gacı bar. Şol alma gacyna suw gelmegini isleýär. Şu taýda haýwanlar şoň bilen başda ilki şol Aliýana üns bermälen şahalaryny döwüşdirýärler. Soň hemmesi jemlenşip eden ýalňyşlyklaryny ökünüp Aliýanakdan ötünç torap şu taýda dostlugyň jemlenşýärler. Bir iň gowy häsiýetiň dostluk dogny, has hem agzberlikdigini giňden görkezilýär. Elbette bu sahne eserinde de bizim bir näçe halyp artistlerimiz, ýaş artistlerimiz zähmet çekýär. Aliýana gatly sahne eserimizin baş keşfinde Ataý başlaryn bizim artistimiz şeýle bir janlandyrýar. Gelýän tomaşaçyny özüne bir hili jadil ýagdaýda baglaýar. Şoň hakykatdan hem bir alma gajydygyna, şoň hakykatdan hem Aliýanakdygyna çağalar şeýle bir ananýar. Onuň suw diýen ýeri bar da, şoň suw gelen okbolyn maňa diýe suw gerek diýip, onuň oturan tomaşaçy eýem şu ertek gahrmanlaryň şoň getirip beren okbolyn oturan ýerlerinden şol Aliýana suw berjek bolup, käy halatlarda turup sahna barýan ýerler hem bolýar bizim teatrymyzda. Ynha bizim teatrymyzda ýene de bir näçe göçme oýunlar geçirilýär. Ýa ýakynda biz Mar welaýatyna, Balkan welaýatyna iş taparda bolduk. Ol ýerde hem körpe çağalaryň gyzgyn söýgüsini gazandyk. Mehriban vatandaşlar, edililer, biz tiyatro ve tomaşaçatla gepleşigimizi söhbetleşdik arkaly dowam edýär. Batyr, ajaýyp sahna eseri bilen, aýdym saz sunugaty bilen, ýa bolmasa da tan sunugaty bilen medeniýet we sunugat işgärleri özleriniň ajaýyp eserleri bayramçylyga münasip sowgatdyl barýar. Ana siziň Türkmen Döwlet Gurjak Teatryňyzda bir näçe bayramçylyk dawarlarda görýär. Şeýle bir şol bayramçylyk dawara görä bir bedegi işlerini geçirýäňiz ýa bolmasa da ýörüýte sahnalaryňyzda bayramçylyk münasibetli ajaýyp bayramçylyk konsertler, gül kagşamlary dowam edýär we şu teatryň apytyndan gelýän bir näçe tomaşaçylara getirilip durýar. Biziň uly bir bayramçylyklarymyzyň biri bolan şanly bir taraplarymyzyň 28 ýyllyk bayramyny toýlaýarlar. Ilki bilen Türkmen halkyny gahrman arkadagymyzy, arkadagy gahrman serdarymyzy bir taraplyk bayramyny tüýsüremden gutlaýan elbetde her bir sunugat işgärleri, her bir teatrlar, her bir bayramçylyga özleriniň sowgatlary bilen, özleriniň çykyşlary bilen barýarlar. Bizim teatrymyzyň dörejilik topary günneger halklaryň erteklerine salgylanyp bir taraplyk bayramda da bizim dörejilik toparmadan Allazin atly täze sahna eserini hödürleýär. Elbetde sahna eserine de bir näçe gahrmanlar, bir näçe artistlerimiz, halypa artistlerimiz, ýaş artistlerimiz çykyş edýärler. Türkmenistan döwletimiz dost doganlyga bir giňden ýol açýar. Ene ýakynda halkara teatr festivali geçirildi. Ol teatr festivalinde de daşar döwletlerden gelen bir näçe sahna eserlerini tomaşa etdik. Şol sanada Türkmen sunugatyna, Türkmen teatrlarynyň sahna eserlerinde tomaşa etdik. Batyr
Bize sırada oturan bir näçe watandaşlarymyza we teatr söýjülerine, teatr sunuwaty hakynda gala bersede şu Türkmen Döwlet Gurjak teatryna alınıp barýan işler dogrusyna, teatrın sahnasyna goýulan bir näçe sahna eserler dogrusyna, şol sahna eserlerde gurjaklar dogrusyna beren gyzykly görüňlegi üçin size sag bolsun aýdýar. Teatr sunuwatyna alyp barýan işleriniňizde rowaşlyklaryň ýar bolmagyny tüýsüregmeden arzuw edýär. Şu pursatdan peýdalanyp biz ýaşlara we saýla bolan hünerimizde zähmet çekmäne, şunuň gal ajaýyp teatrlarda sahna eserlerini goýmana, milli liderimiz, gahrman arkadaşymyz, arkadaşy gahrman serdarymyza köp sag bolsun diýýäs. Olaryň janlary sag, başlary dik, tutýan tutumly işleri mundan eweýlek rowaşlyklary beselsin. Ben Türkmen Döwlet Gurjak teatrynyň artisti Şirin Ataýewa. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylyna bizim ýaşlar bolup özegimizde Türkmen Döwlet Gurjak teatryna bir näçe ýyldan bäri zähmet çekip gelýär. Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşymyz, arkadaşly gahrman serdarymyzyň saýasyna Türkmen teatr sunuwaty pajarlap ösýär. Ine bizim Türkmen Döwlet Gurjak teatrynyň döredicilik topory bolup täze eserler bilen tomaşaçylarymyzy begendirip durýar. Ine bunam teatrymyzyň sahnasyna rejissor Ilyas Durdyýewiň goýan Alýana gatly eserini görpeçelemide getirdik. Ine bu sahna eserine bolsa men Alýanyň keşfini janlandyrdym. Alýanyň keşfi gatyr aňsadam düşmedi, sebäbi ol alma agacı. Bu sahna eserimizde Alýana gatly alma agacı 4 pasyllyk ýagyşyny, garny, tomsyny geçirýär, suwsuzlygy görýär. Ine şonda tokoy haýwanjyklar gelip kömek edýän emma alma agacına birazajyk weper ýetirýänler emma ine şahasyny döwüp gidýärler, suw sorana suw beren oklar. Şu eseriň özi terbiýeçilige heňde gidýär-de. Çağajyklara baglardaky şahalary döwmelerligini, miwel agaçlaryň miwelerini wagtyndan öň goparmalarligini öwredýär. Ýa bolmasa-da suw sap oturan agaçlara hökmany suratda hasam tomsyna suw berip durmagy haýyş edip öwredýär. İýde getmeligini öwredýär çağajyklarymyza. Ne tomaşa edýän çağalar üns berýärse, şu alma agacı, suw sorany, beýlek tokoy haýwanjyklaram biziň hem işimiz bar. Domolan ýygnamana gitmeli diýýäni bar. Ýa bolmasa bir gargadan haýyş edýär bolyn, gurçuk çokmaly meňem öz işim bar diýip aýdýar bolyn. Özleri çağajyklaryň suw bermek üçin sahna çykan wagtlaram bolýar. Biziň Alýana gatly uly gowrumly eserimizde bir näçe ýaşlar bilen halipalar bilelikde keşip janlandyrýar. Gahrman arkadaşymyzyň, arkadaşly gahrman serdarymyzyň saýasyna ýurdumyzda toýlar ullan tutulýar. Häzirem bir taraplyk bayram. Bizim öz döredicilik toparymyz bilen günnäger halk erteklerine salgylanyp Aladin atly sahna eserini tomaşaçylarymyza ýetirýär. Şu pursatdan peýdalanyp medeniýetimizi, sunnatymizi ösdürýän Türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaşymyz, arkadaşly gahrman serdarymyza köp sag bolsunmyz aýdýar. Goý olan janlar sag, ömürler uzak bolsun. İl-ýurt bähwetli edýän işleri elmydama rowaja jalsyn. Anha mehriban watandaşlar, edidileşler, Aşgabat Teleylim tarapyndan taýýarlanyp ýaýlyma berilýän teatr we tomaşaçy atly gepleşigimiz şundan ibarat. Gepleşigimiziň şu ýerine, sunwatymyzyň hak gowanlary, gahrman arkadaşymyzyň, arkadaşly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag, ömürleriniň uzak, il-ýurt bähwetli tutýan tutumly işleriniň ak ýollarda rowaja almagyny arzuwlap, siziň bilen hoşlaşýar.
eyyamların hikmeti var, ata baba köngüllerde. Halkın kerem rehneti var, sağacıklan setlerine. Perverdigar rekberi var, vatan ıskı kükrögünde. Günney nuru sam çırağlı, Allah'ı terpaylı vatan. Gülle bakı arka dağlı, kahraman, serdarlı vatan. Günnizlerin kamatlıdır, zadılıdır giycelerin, arzuların kanatlıdır. Her kadamda küytelenim, arşın kursun halatlıdır. Sen rövşeni didelerin, gündey nurlu sam çırağlı, Allah'ı serpaylı vatan. Gülle bakı, arka dağlı, kahraman, serdarlı vatan. Arka dağ şeker baktın, Bağıt mukamı Aşgabat'ın. Arka dağa rövşen yalkım, Bağıt mekanı Aşgabat'ın. Buytancı ten ilgün halkın, Şöhrat sanı Aşgabat'ın. Günney nurli, sam çırağlı, Allah'ı terpaylı vatan. Gülle bakı arka dağlı, kahraman, serdarlı vatan. Senin temiz asmanında kanat yayar at kepleri, halkın beyik ıkbalına koşlu eyvalın meskeni, her yüreğin tekrarına yanlan yar hüvdü sesleri. Gündey nurli, şan çırağlı, Allah'ı serpaylı vatan. Gülle bakı, arka dağlı, kahraman, serdarlı vatan. Senne coşyar kadar destan, her aydımın sena bildim. Arzularım messan, messan, mercen keşfim pena bildim. Gökte güneş temiz asman, hiç arılmaz bina bildim. Günney nurlu şam çırağlı, Allah'ı serpaylı vatan. Gülle bakı, arka dağlı, kahraman, serdarlı vatan. Sen mehrinden mercan al yar, Täze arka dağ şekeri, Dövür senin ılham al yar, Sensin arka dağ eseri. Ömür senin melhem al yar, Köngüllüň bakıp bakari. Gündey nurli, şan çırağlı, Allah'ı serpaylı vatan. Gülle bakı, arka dağlı, kahraman, serdarlı vatan. Täze ýylyň öňýanyny hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň Ýaşlar watanyň dayanjatly ilkinji kitabanyň çapdan çykmagy ýaşlar we giň okyjylar köpçüligi üçin nurany bayramy ajaýyp sowgat boldy. Arkadan gahrman Serdarymyzyň halkymyza münasip sowgat eden ilkinji kitabynyň ýaşlar we olaryň geljekdäki wezipeler hakynda bolmagy, watançy ýaşlaryň beýik geljegi gurjulary dogyna bolan anam alamatlandyrýar. Bular barada täze kitap bilen tanyşdyrylyş dawralarynda da aýratyn nöwtalýar. Hormatly prezidentimizin ýaşlar watanyň dayanjatly kitabynyň tanyşdyrylyş dawrasy Türkmenistanyň mali we ykdysadyýet toplum tarapyndan geçirildi. Täze kitap bilen tanyşdyrylyş dawrasyna giň orun berilen çykyşlarda
İlk bilen şeýle ajaýyp kitabyny sowgat eden üçin hormatly prezidentimize hoşalyk we alkyş sözleri aýdyldy. Hemde döwlet başlarymyzyň eserleriniň höwrüniň köp, alhamynyň hasy ýetip bolma ardy edildi. Şeýle hem arkada Ferdarly Bagtyar ýaşlar ýyldylp atlandyrylan. Geçen 2023-nji ýylda ol ösüşleriň gazanlandygy, munyň bolsa Bagtyar ýaşlaryň döwlet ösüşiniň ähli gurularyny amala asyrýan işleriň netijesi bilen hem aýrylmaz baglanşyklydygy bellenildi. Nöwtralsiýal ruhtaýdan kämil, terbiyeli, ýokary bilimli, watansöýüji ýaş neslin kemale getirilmegi ýurdumyzyň döwlet ösüşiniň strategik wezipeleriniň biridir. Ýaşlar ýurdumyzyň durmuş ykdysatydan mundan beýlekde durnukly we himmet tarapyn ösdürilmegini, dünýädäki awraýynyň hasy belinde galdyrylmagyny kesgitleýici orun eýlemek bilen milli döwlet bähwitleriniň ileri tutulýan ugry bolup durýar. Watanymyzda durmuşa geçirilen ýaşlar siýasaty ýaş türkmenistanylaryň sagdyn ösmek hemde şahsiýet hökmünde kemale gelmek üçin has amatly şertler öğretmäge, jemgyýetiň we döwletiň bähwitini olaryň aň paýhaz, döretçilik hemde ruh kuwatyny dogry derejede amala aşyrmak üçin mümkinçilikleri giňeltmäge gönükdirilenler. Çykyşlarda hemme taraplaryň ösen, bilimli, hünärni ustad ýaşlary, olaryň hünär we döretçilik taýdyny gazananlaryny wagt etmek hemde gollamak bilen ýaş nesliniň ynsanperwer, watansy ruh we beden taýdyny sagdyn, jogapkärli şahsiýetler hökmünde kemale gelmek üçin ýurdumyzda gahrman arkadamyzyň we arkadaly gahrman serdarymyzyň tagallalary bilen ähli terror şertleriniň döredilenligi bellenildi. Şolaryň netijesinde ýurdumyzyň ýaşlary turly gurlar boýunça halkary derejelerindäki çäreleriň, düzümleriň, gepbeşikler üçin açyk meýdançasynyň mümkinçiliklerinden peýdalanyp, geljekde de halkary hyzmatdaşlygyny üstünlikli ösdürmäge, dostlyk we özara önam berkitmäge, oňyň başlangyçlary öňe sürmäge, özara bähwitli syýasy, ykdysady we medeni gatnaşyklary giňeltmäge taýýardyrlar. Belensiýal Türkmenistanda ýaşlar siýasatynyň kämilleşdirilmegine uly ähmiýet berilýär. Onuň döwrüň täze ýokary taraplaryna laýyk gelýän hukuk esaslary kesgitlenilýär. Ýurdumyzda durmuş ykdysatydan ösdürmek bilen baglanşykly maksatnamalar kabul edilýär we amala aşyrylýar. Şeýle maksatnamalar taýýarlanlanyny ýaşlaryň ýerine ýetirmeli işleri bilen bir hatarda olaryň bähwitleri we durmuş zerurlyklary hem göz öňüne tutulýar. Bular barada çykyş edenler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy, Türkmenistan 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysatydan ösdürmegiň milli maksatnamasyny, türkmen ýaşlarynyň özüniň rewşen geljeginiň hemde watanymyzyň nurany geljeginiň berk binýadyny döretmek üçin täze mümkinçilikleri eýe bolmak ugrunny ähli terror şertleriň göz öňüne tutulandygyna ünüt çekdiler. Şeýle hem çykyşlarda arkada Ferdarly Bagtyar ýaşlar ýerine ulysdünlikler, beýik netijeler bilen jemlän halkymyzyň gahrman arkadamyzyň beýik başlangyçlaryny şygar edin, pehim paýhas ummany magtymly Prag ýelyny hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny uly ruh wenetlik bilen gadam goýandygyny taýdy. Häzirki döwürde ýurdumyzyň ýaşlary halk hojalygynyň ähli pudoklaryny ihlasly zähmet çekip, awray eýes bolýarlar. Şunu olaryň halkary derejesinde geçirilýän sport bäsleşiklerini, bilim olimpiadalaryny üstünlikle çykyş edip ýeňis gazanýarlar hemde mehriban watanymyzyň halkary ýeňisligindäki awraýynyň belinde galmagyna münasip goşunt goşýarlar. Hormatly prezidentimiziň kitabyny garaşly döwletimizde amala aşyrýan beýik işlerimizi halkymyzyň Bagtyar durmuşy, ilkinji nowatda ýaşlaryň rewşen geljegi baradaky aladalar esasy wezipeleriň hatyryny durýar diýilip bellenilýär. Şunuň bilen baglykda milli ykdysadiyetimize durnukly ösüş üpçün etmekde, halk hojalygynyň beýlik pudoklarynyň iýisiniň netijeli häsiýeti eýe bolmagyny ýaşlara möhüm ornuň değişdirdigini bellemek gerek. Aýdymsa alyçy kışlar bilen utgaşyk dowam eden dawaranyň dowamyny häzirki döwürde ýaşlaryň ýurdumyzyň ähli gurlarda gazanýan ösüşleri, şol ösüşleri olaryň gahrman arkadamyzyň saýasynda we arkadaly gahrman serdarymyzyň ýol başlygyny münasip goşun goşýandyklary belen teňde uly joşun bilen wasp edildi. Şunun bilen baglykda ýaşlaryň häzirki döwrüň öňde barjy tehnologik çözgütlerini netijeli özleşdirýändiklerini bellemek ýakymlydyr. Belenisiýal hormatly prezidentimiziň bu kitabyny öňe sürýän başlangyçlary jemgyýetiň sağlyjykly ösüşiniň esas şert hökmüne kabul edilýär. Şeýle hem täze kitapda getirilýän maglumatlaryň, beýan edilýän pikirleriň her bir insany aýratynda ýaşlar zähmet üstünliklerini ruhlandyrýandygyny bellemek gerek. Täze kitabyň tanyşdyryş dawrasynyň dowamyny oňa gatnaşylar hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ýaşlaryň durmuşyna möhüm ähmiýet bolan şanly wakalar beýan edýän ilkinji kitabynyň ähmiýetini ýokary baha berip, täze bayramçylygynyň bellenilýän günlerini öz boluşly bayramçylyk sowgatyny peşkeş edendigi üçin arkadaly gahrman serdarymyza ýene-de bir gedek tüýs ýürekden hoşalyk sözlerini beýan etdiler. Dawraly maslahatyň ahyryna oňa gatnaşylar arkadaly gahrman serdarymyzyň adyny ýüzlenme kabul etdiler.
Türkmenistan'ın Bilim Ministrinin Başka Şehir Baş Bilim Müdürü'nün kurulmagyny paýtagymyzda hyýan dokunuş şahalar bagynda mektebi çenli ýaş şahalar edaralarının müdürlerinin we bilim işgärleriniň gatnaşmagyny giň gözetimli ýaşetli kemal etirmek ilkinji nowatdaky wezipelerde ratly usuly amaly okuwlar geçirili. Bu ýerde bolan çykyşlarda bellilen şad döwlet başdanmy ýaşetli barada ýerler alady dip olaryň hemme taraplaryn bilim we terbiýe almaklary üçin giň mümkinçilikler döredýär. Mektebi çenli şahalar edaralaryna çağalara terbiýe bermek we olaryň düşünjelerini ösürmek gözetimlerini ben ähli usullar hem çağalaryň hem taraplaryn sagdyn we sadaşlyk ötüşini üçinmek gönükdirýär. Şonuň ýaly ol usullar öwe başlaklaryň tutan ýerleriň işçilerin şahsiýete mahsusiyetine kemale gelmegine ýardym edýär. Bu meselelerde üstünlük kazanmak üçin döwlet terbiýeçilik işlerini ilderli we kämil derejede peýdalanmak zerurdur. Başlangyç bilim ojagy bolan mektebi çenli bilim ulgamynda çağalaryň ýaş aýratynlary göz öňünde tutulyp okuw möhümini anyp barýan terbiýeçilik işlerini ýokary derejede gurmak maksady bilen geçirilen bu usuly amal okuwunda öňde barjy iş tejribeleri görkezildi. Usuly amal okuwlarda Türkmenistan çağalaryň ýerki ösüşi boýunça 2020-2025-nji ýyllar üçin milli strategiýa anawyda Türkmenistan çağalaryň ýerki ösüşini we mektebe taýýarlygyny ösürmek bagty 2020-2025-nji ýyllarda mektebi çenli çağalar edaralarının işini kämilleşdirme maksatnamasyna laýykda bilim işgärlerini döwri wagt gurmak boýunça iş tejribe barşyldy. Bellenşär bir hadawtyň täbiýanyň galkynç döwrüne hormatly prezidentimiň taýyp taýdanlary netijesinde ýurdumyzda ötüp gelýän ýaşetlilerin döwra bilim almagy we alim öwrenmegi ýaşaryň beden we ruhda aýdan sagdyn bolmagy ata-watana wopara adamlar yetişmekler üçin giň öçürli möhüm özgürlükler durmuş geçirýär. Şeýle usuly amaly okuwlary Türkmenistan Gormak Ministrliginiň Aşgabat şäher raýat gorunşy we halat ediş işleri müdürliginiň wekilleri hem gatnaşyp adatyn daşary ýagdaýlarda özüň alyp barmagyň düzgünleri bardy. Düşündiriş işleri geçirili. Olar öz çykyşlaryna raýat gorunşyny we onuň ähmiýeti wezipeleri raýat gorunşynyň ýolbaşçylygy tebigy we tehnologiýany häsiýetli adatyn daşary ýagdaýlarda hereketin tertibi we özüň alyp barmagyň düzgünleri bardy. Aýratyn durup geçirildi. Şeýle bu ýerde ýarym hukuklygyň düzgünlerini berjä etmek. Aýratyn hem idare karhanlarda ýaşaş jaýlaryna elektrik we gaz enjamlarynyň ulananda ýarym hukuklyk düzgünlerini berjä etmek bardy. Hem anyk gurun edildi. Ýaşaryň ýarym hukuklygyň düzgünleri bardy bilimlerini kämilleşdirmek olaryň ýarym hukukyna garşy raýatlyk borçuny düşünjesini artdyrmak bardy garadylar. Biziň her birimiz üçin öz dost durmuş mektebidir. Bu ýerde şular dogrusyna hem gurun edilip ýaşaryň edep terbiýeli döwri alim bilim almagyny döredip berýän giň mümkinçilikler üçin arkada gahryman terdarlaryna hoşarlyk söýler aýdyldy. Birleşen Milletler Guramasynyň bilim, ilim we medeniýet boýunça idarasynyň dizayn şäher derejesine eýe bolan Aşgabat şäheriniň modalar öýünde bu ulgamyň mümkinçiliklerini giňden wagt etmek maksady bilen Türkmen milli libasynyň görkezilişi dawarasy boldy. Aşgabat şäher häkimliginiň modalar öýü bilen bilelik turan şäheresini UNESCO-nyň işleri baradaky Türkmenistanyň milli toparynyň sekretariatynyň ýolbaşçylary, bu gur boýunça işleýän hunarmenler, telekeçi zenanlar hem-de milli libaslaryň keçdeçilik sunugatynyň taryhyny we häzirki döwürde ötüşini öwrenýän wekiller gatnaşdylar. Bu ýerde ilk bilen Türkmen zenanlarynyň milli öýmeleriniň şeýli hem milli ketenleriniň hem-de türlü usuly nepis keçdeleriniň sergisi aýwanlandyryldy. Döwletçilik toparlarynyň belen turuhy weselini aýdym saly çykyşlary guralan şäheriniň dawarasyny we ähmiýetini belende göterdi. Türkmen zenanlarynyň taryhyň dowamyny döreden milli gymmatlyklarynyň, aýratynda milli libaslary taýýarlamagyň milli usullarynyň häzirki döwrüň ruhyna kwap derejede kämilleşdirilmegi bu sunugatyň halkara keňeşliginde belent awray eýe bolmagyny şertlendirýär. Ýeri gelende aýtsak, ýurdumyzyň türkmen keçdeçilik sunugaty adly götürnamasynyň UNESCO-nyň adamzadyň maddi däl meden mirasynyň sanawyna girdilendigini bellemek ýakymly. Munyň öz gahrman arkadamyzyň umumy adamzat gymmatlyklarynyň hazinasyna aýagyrt uly goşun halkymyzyň meden we ruh mirasyny saklamak, baýlaşdyrmak, ony dünýäde giňden wagt etmek boýunça başyny başlayan aýagyrt uly işleriniň hormatly prezidentimiziň parasatly ýolbaşlygyna ýokary netijelere beslenýän döniň nowatdaky suwtnamasydyr. Aýdym saly çykyşlar bilen utgoşukly dowam eden dawranyň barşyny türkmen libaslarynyň gadim nusxalary bilen häzirki zamanyň ösen tejribesiniň salaşygy has aýdymlygy bilen ýüze çykýar. Munyň öz häzirki döwürde milli libaslaryň taýýarlanyşyny, olaryň biçigini hemme taraplaryň esasy çemeleşilýändiginiň, şol bir wagtyň özünde bolsa milli sunugatyň täzeçil usullary arkaly ösdürilýändiginiň aýdyň beýany urildi.
Berkarar döwletimiň täze ýamynyň galkyşdygyny, hormatly prezidentiniň parasatly başçylygyny, ýurdumyny ibagy salygy öwrümekde köp işler anyp balýar. Paýtagtymyň ajaýyp künçekleriniň birine ýerleşýän Botanika bagy özüniň baý tebigaty bilen köpleriň ünsüni özüne çekýär. Botanika bagynyň Türkmen Owahoçylyk Üniversitetiniň binýatyna girilmegi bilen bu ýerde düýpli işler amal aşyrylýar. Döwlet başçylarynyň alymy edaralarynyň, institutlarynyň hem-de ýokary mekdepleriniň işiniň netijelerini ýokarlamak baradaky tapşyryklardan uğrap, bu ýerde talip ýaşlaryň okuw derslerini hem-de alym barlary işlerini geçirmekleri üçin hemme şertler döretildi. Bu ýerde ösüp ýetişýän ösümliklere ýürüýte barlykly geçirýär. Şolaryň netijesinde ösümlik dünýäsiniň düýpli urlary boýunça onuň netijeleri galanýar. Üniversitette barlaryň we ösümlikleriň durly görnüşlerini, ýurtymyň ekologiýa hawa şertlerini, olaryň agrotexnikany öğretmek we öwrenmek işleri üstünlikle anyp balýar. Botanika bagynyň barlyk hanasyna biotexnikalary usuly boýunça dermanik ösümliklerini ösüp ýetişdirmek babatda hem tejribeler geçirýär. Şol tejribeler bir näçe dermanik ösümlikleriň häsiýetlerini öwrenmäge mümkinçilik berýär. Botanika bagynyň has awatlaşdyrylyp, durkunyň täzelenmegi, paýtagtlaryň we onuň mehmanlarynyň höwes bilen şehir etýän ýerine urildi. Botanika bagynyň ösümlikler dünýäsini düýpli öwrenmek, agaçlaryň we belegi berýän dürli ösümlikleriň genofondyny saklamak, baýlaşdyrmak ugyna anyp barýan işler sanardan kän. Botanika bagynyň ösümlikleriň, agaçlaryň we gyrymsy agaçlaryň dürli görnüşlerine ýytek edilýär. Bu ýerde ýazda gelsen bir öwüşgüne, tomuz balanyňda güýde bir başgasyna, gyşda bolsa düýbinden başga öwüşgünlere göýdüň düşýär. Paýtagtymda ýerleşen botanika bagyna aýlanyp görünýärdi. Ýurdumyzda bagçylygy ösürmek baradaky aladalar az däldigine göz ýetirmek bolýar. Bu ýerde zeminiň durly künçeklerinden, Türkmenistanyň vilayatlarynyň bitýän ösümlikleriň en çebi görnüşleri zemlenendir. Botanika bagy ösümlikler hazinasy. Bu ýere baranyňda bagyň hawasynyň juda tämizligi, agaçlaryň durly görnüşleriniň, gülleriň bar kurýan ýygy keýpiň çag edýär. Elbette ýurtymyzda bagy we salygy öwrmek baradaky ýörelgeler döwlet syýasatynyň esasy orlanyň biridir. Olary edilýän ýytyň derejesiniň gowy bolmagy, bolsa ýaş nahyllaryň desini ese boýa galmagyny getirýär. Şonuň üçin hem ol gök salyp, tebigaty üýtgeşik bir öwüşgün saýýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkyşynda öwrüne türkmen tebigatymyz we geljek nesillerimiz hakda edilýän aladalara munasyp jogap berip, alymda we amaly işde üstünlikleri gazanmak, hormatly prezidentimiň bu gurdaky aýdyň syýasatlaryny durmuşa geçirmekde, ihlasly okamak, rahmet çekmek biziň her birimiziň mukaddes borçumyzdyr. Botanika bagynyň işgärleri hem şeýle mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimiň adyna alkyşlaryny aýdýarlar. We arkada gahman serdarymyň ýurdumyzy bagy we salygy öwrmek baradaky etýän tagallalaryna özleriniň munasyp goşultlaryny goşýarlar. Ýaş niýetler ular dolar bilen garşylanan täze 2024-nji Pähim Paýhas ummany magtymly Praga ýylymyň dawaralary paýtagtymyz Aşgabatda ýokary joşguny eýe boldy. Ýurdumyzyň her bir kunjun bedelen arçalaryň jadyly öwüşgünlerine wetlegen bu şadiýan toy aýratyn hem paýtagtymyzdaky Äle Medeni Jalş merkeziniň öňündäki ýurdumyzyň baş arçatynyň ýanyna ýagnanan şaglary beýmeçör şatlyk paýlady. Mektep okuwçylarynyň iň mar ardyly möhüm bolan Gaşgadyň Jalş möhümini Äle Medeni Jalş merkeziniň öňündäki meydançada guralan bayramçylyk dawarasy Köpetdar Trap häkimligi we Aşgabat şäher medeniýet müdürligi tarapyndan guralyp, bu gezek hem Aýazbaby Garpamygyň ertekleriň gahrmanlarynyň gatnaşmagyna aýdym sadly, şowhunly şagalanly, ýokary ruh weletlikde geçdi.